Toýuňy aýtmadyň diýip etmez ýaly bahana. Göreş bilen goýberdiň toý habaryn jahana. Daşoguz, Lebap, Mary, Balkan bilen Ahala. Şu toýuň dabarasy türkmene doldy Myrat. Bu gün Gulmyrat obaňyz toý lybasyny geýipdir. Ähli ýerlerden myhmanlaram gelipdir. Myrat aga toýuna iki öküz goýupdyr. Baýragy almasaňyz pälwanlara aýypdyr. Baýraklaňy almaga pälwanla geldi Myrat. Etrabymyza, welaýatymyza bir belli studiýalaryň biri Jeýhun studiýa ýadygärlik alýar sizi. Göreşleriňizi görkeziň. Daşary ýurtlara YouTube'a goýýar. Ertir şu göreşleri daşary ýurtdaky doganlarymyzam görýändir, pälwanlar. Jeýhun studiýa sag boluň. Mähriban adamlar, hormatly toýa gelen jemagat, ine şu gün sähetli günde Daşoguz welaýatymyzyň Saparmyrat Türkmenbaşy etrabymyzyň Mollaraz Hojamämmedow geňeşliginde tanalýan, halka haýryny ýetirýän, ilden alkyş alýan, gyn işiňi bitirýän, gaýratly gerçek ýigitleň biri Myrat aga goňşy-golamlaryny, agaýyn dogan-garyndaşlaryny, dost-ýarlaryny il-gününi çagyryp, uludan toý tutup otyr. Toýlar gutly bolsun! Gelen gelniň aýagy düşsün! Allajan rähetli gelin bolsun! Şu toýa gelen adamlar hemmäňize Hudaý ýetirsin, şular ýaly toý bermek, göreş bermek hemmäňize nesip etsin! Indem şu ata-babalarymyzdan dowam edip gelýän 5000 ýyllyk taryhy bolan türkmen milli göreşimize nobat gelip ýetdi. Ulyň baýragy döwletli ojakdan iki sany mal baýrak berýär. Telewizor baýrak berýär. Anten, telefon, sekiz sany jaly. Ýörite göreş üçin telewizor sowgady mähriban ýegeni Nygmat pälwanyň adyndan goýuldy. Nygmat pälwan, toýuňda gaýsyny ýaz, janyň sag bolsun, şular ýaly sowgatlary ýörite toýa goýanyň üçin, göreşe goýanyň üçin saňa aýratyn toý eýeleriniň adyndan çuňňur hoşallygymyzy bildirýäs. Ýaşlaram bagtly bolsunlar. Uludan ýykylanlara kruk aýlaw jally, kursdaşlaryna iki sany jally. Agasy ýoldaş 50 dollar toýuňda gaýtsyn. Aşnazy Kamiljan bir telefon toýunda gaýtsyn. Nurberdi babasy kostýum bir ýük toýunda gaýtsyn. Çykan Tahyr türk kostýumy bir ýük gymmat bahaly toýunda gaýtsyn. Ejesi baýrak, pulky material gymmat bahaly toýlaryňyzda gaýtsyn. Indem şu Myrat agany, Altyn gelejäni şu toýlar bilen gutlap bir el çalmalyň adamlar. Hoja bolsaň hoja patyýaňy bermeli, hoja baýragyňy al. Hoja bolsaň. Ýene bir saglyja wagtlardan Myrat aga agtyk toýuňa gelmek şu doganlarymyz bolup hemmämize nesip etsin Allajan. Hoja baýragyny alsyn, hoja bolsaň patyýaňy bermeli. Anna hojam niýe? Ertbaý aga, Anna hojam. Gelip baýragyňy almagyň haýyşt edýäs, hoja bolsaň hoja baýragyňy al. Hojam bolsa gelmeli diýe Myrat aga toýly gutly bolsun ýene bir gezek. Hoja bolsaň gelmeli diýe, patyýaňy bermeli diýe. Hoja bolsaň gel ber özüňe. Hoja bolsaň baýragyňy al. Başga da bolsaň geldi. Dur dur. Toý gününe senalar, dört çaryar güwäler, gaçyp gitsin belalar, kabul bolsun dogalar. Zyň dört çaryaryn ýoluna. Çagalar ýüwrüp gelip alyň, pälwan bolýaňyz çagalar. Göreşimiziň açylyşy üçin Gahryman pälwan Kemal pälwan. Azim pälwan Rahman pälwan. Ata. Ata pälwan. Nurberdi. Nurberdi pälwan. Azat. Azat tagta. Zehin. Zehin. Saragtdan, Ahal welaýatyndan. Gelmegiňizi haýyşt edýäs. Şu göreşimiz şu toýuň açylyşy üçin adamlar. Iň owadan özüni türkmen göreşinde atlary bilen dälde öz göreşleri bilen tanadan pälwanlar şular adamlar. Şoň üçin hormatlap şulary orta çagyryp Myrat aga ýörite göreşdirip baýrak berdi. Kursaş Kursaş Tahir 1 milyon toýuna. Kursdaş Tahir 1 milyon toýuna gaýtsyn. Gahryman pälwan, Kemal pälwan, Azim pälwan, Rahman pälwan, Ata pälwan, Nurberdi pälwan, Azat tagta, Zehin Saragtdan diýýär. Geliň pälwanlar, çaltrak gelmegiňi haýyşt edýäs. Baýraklarymyz kän, baýraklarymyz kän. Geliň pälwanlar. Baýrak kän, çenden aşa baýrak kän. Pälwanlaryň dykgatyna, göreşiň dowamynda 4 minut wagt berilýär. 4 minutda ýykylyşy bilmedik pälwan guşakdan iki elini aýlap göreşýär. Şol göreşden ýüz döndüren pälwan ýykyldy azap edilýär. Eger-de guşakda dawlaşsaňyz, tutulyşy bilmeseňem, göreşip duran aýlawyňyzdan aýrylýaňyz, soň bekewüllerden öýke-kine etmäň. Ortadaky bekewüller Erejep mugallym, Merdan pälwan, Tuwak Hajy, Allamyrat pälwan. Dörtbaý aga gapdaldan ikimiz kömek edýäs Dörtbaý aga. Allaşmagym. Kursdaş Azat 3 milyon toýuna gaýtsyn. Toýuňyza gaýtsyn. Berekella. Arkaňyza kakylýança göreşmeýäňiz pälwanlaryň dykgadyna. Arkaňyza kakylýança. Ýaňky ok gaýta okaldy. Gahryman pälwan, Kemal pälwan, Azim pälwan, Rahman pälwan, Ata pälwan, Nurberdi pälwan, Azat Tagta Zehin Saragtdan. Aý pälwanlar gelip göreş bermegiň haýyşt edýär. Geliň inim, gel. Abdurasul Ýylaldaky yhlaslara 50 dollar toý haçyp şire toýa opşy hatanj edýär şonam aýdyp gördi. Ine Şiriň dosty hem kursdaşy dünýäniň çempiony Abdyresul Pälwan şu toýa 50 dollar gatanç edýär. Toýuňyzda gaýtsyn. Abdyresul Pälwan. Siz ýaly pälwanlar dünýäň çempionlary köp bolsun Allajan. Azim pälwan adamlar. Ýylanly Sawus Çerkezden. Rahman pälwan Tejenden. Şu toýumyzyň açylyş üçin göreşýär adamlar. Kemal pälwan Tejenden, Gahryman pälwan Görogludan. Göreşiň pälwanlar, arkaňyza kakylýança göreşmäň. Geliň hajy agalar, gel. Göreş pälwanlar. Nurberdi pälwan, Kommunadan Safar pälwanyň ogly. Geçen ýyl Aşgabat şäherinde geçirilen ýaryşda Türkmenistan ýurdumyzda geçen ýaryşda üçünji ýere mynasyp bolan pälwan şu adamlar. Seň adyň? Ata pälwan. Guşakly göreşde dünýäniň çempiony Ata pälwan. Siz ýaly pälwanlar köp bolsun Allajan. Hawa gaçypdyr waý. Göreşiň pälwanlar, göreş. Adamlar, adamlar essalawmaleýkim adamlar hemmäňize. Diňläň adamlar. Bir işanlara zatlara ýer berip bir arkaýynça sowaýlyň-da bir. Men-ä şu 51 ýaşynçam şu toýa öwez etdim adamlar. Hemmäňizden haýyş bir agzybirläp toý sowaýlyň. Eý köpden bäri garaşyp ýören toýumyz şu adamlar bir gaýrat edalyň haýyş hemmäňizden. Köpden bäri garaşyp ýören toýumyz. Berekella. Kemal pälwan boldy. Tejenden Ahal welaýatynyň pälwany boldy, toý açar pälwany. Myrat agaň toýunyň açylyş pälwanyna Kemal pälwan boldy adamlar. Rahman pälwan. Ahal welaýatyndan Azim pälwan, Ýylaly Sawus Çerkezden. Göreş pälwanlar, göreş. Göreşiň berekella. Rahman pälwan boldy adamlar. 71 61 maşyn aýyryp bermegiň haýyşt edýärler. Näçe? Göreşiň pälwanlar, göreş. Göreş. 71 61 71. Ata pälwan boldy. Berekella al baýragyňy. Boldy, boldy. 71 67 diýen maşyny aýyrmaly. Şoför. Geç bilmän nu diýe. Ula göreşjek pälwanlar. Ula göreşjek pälwanlar orta gelmeli. Agajan pälwan Ýylanly, Güýçmyrat, Bezirgen pälwan, Şageldi pälwan, Mukam pälwan, Jeýhun pälwan, Allaş pälwan, Azim pälwan, Myratjan pälwan, Geldiş pälwan, Sapar geldi diýem aşak kim kim ýazdy? Gel gel pälwan bolsaň gel. Soň öz aýlawyňa-da göreşip bilýäň gel ber. Rahman ýazyl ýazylman. Rahman tejelli ýazylmandyr diýe, olam gelmeli. 90 kileden ýokary pälwanlar hemmäňiz gelmeli, tanýas hemmäňiz agramlaryňy bilýäs. Geliň. Uludan ýykan pälwanlaryňam bir janly baýragy we aýlaw edip göreşdirýäs. Baýrak kän pälwanlar, näçe diňe göreş görkezmeli. Owadan göreşseňiz görkezmeli pälwanlar şu gün. 64 76 Maşyn aýyryp bermegiň haýyşt edýär diýýär. Aý o zatlar dört baýan neme etmeli-de. Hemmesine ýetişmeýär bu. Myratjan pälwan şu adamlar. Bedirgen pälwan. Jeýhun pälwan. Makaş pälwan. Allaş pälwan. Balkandan kursdaş Sylap 1 million toýunda gaýtsyn. Saňa-da barmak Hudaý ýetirsin diýim. Allaş kursdaşy 100 manat toýunda gaýtsyn. Siziň hem kafeňize toý diýip baraly Allaş. Bir minut duruň pälwanlar, bir minut. Ine Türkmenistanyň birnäçe gezek çempiony bolan halypa pälwanam toý gatanç berýär Şökki pälwan, Ermet pälwanyň şägirdi 100 manat toýunda gaýtsyn. Gyra geçip oturaly indi adamlar närza bolup otyrdy eminler bir azrak gyrarak. Kim? Mäne Tejenden kursdaşy. 100 manat toýunda gaýtsyn ýene başga bir. Gyra bellediňmi adam? Kur Gurban. Gurban Guwadagdan 100 manat toýunda gaýtsyn. Her gyra birini bella. Bu gün Gulmyrat obaňyz toý lybasyny geýipdir. Ähli ýerlerden myhmanlaram gelipdir. Myrat aga toýuna iki öküz goýupdyr. Baýragy almasaňyz pälwanlara aýypdyr. Baýraklaňy almaga pälwanlar geldi Myrat. Ýylaldan Nowruz pälwan 1 million gatanç berýär toýuňda gaýtsyn. Ha, şuny alsan neme akym. Kim? Allaş 2 million toýunda gaýtsyn. Ki Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Göreş. Azim pälwan, gelmeň haçdy diýerler Azim pälwan. Ady bar, owa ady bar. Ha, şu tak ýazyň owa ýaňky neme. He? O. Nowruz, Nowruz. Ýylarly toýunda gaýtsyn. Pälwanlar. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Kurusdaşy Döwletgeldi 2 million toýunda gaýtsyn Mary welaýatyndan. Ilaman kursdaşy 100 manat toýunda gaýtsyn 500 müň manat. Siziň hem kafeňize toý diýip baraly. Siz ýaly owadan ýigitler köp bolsun Allajan. Göreş pälwanlar, göreşiň pälwanlar. Azim pälwan adamlar. Birnäçe finallary alan pälwan Azim pälwan Ýylaly Sabyş Çerkezden. Şageldi pälwan öz hataryna gowy göreşen pälwanlaryň biri. Allaş pälwan Köneürgençden Öz hataryna gowy göreşýän pälwanlaryň biri. Rahman pälwan Tejenden toýlaryň bezegi, birnäçe finallary alan pälwan. Agajan pälwan Ýylanly Sawş Çerkezden ýaş pälwan, gelejegine umyt bildirýän pälwanymyz. Birnäçe finallary alan pälwan. Üstünlik arzuw edýäris pälwanlar. Güýçmyrat pälwan Bugdaýyldan Gowy göreşýän pälwanlaryň biri. Geldiş pälwan. Annuş bir tarapdan 100 manat toýunda gaýdyn. Bezirgen pälwan Şamahydan. Myratjan pälwan Bugdaýyldan. Birnäçe toýlaryň finallaryny alan Myratjan pälwan. Ýurdumyzda-da gowy göreşýän pälwanlaryň biri. Atageldi kursdaşy 1 million toýunda gaýtsyn. Giýewsi bir jally bilen 100 manat juma gelip toýunda gaýtsyn, saňa-da barmak Hudaý ýetirsin. Tejenden Şatlyk kursdaşy 1 million toýunda gaýtsyn. Wepa kursdaşy 1 million toýunda gaýtsyn. Guwadagdan. He? Gurban Nurdymazowyň 1 million toýunda gaýtsyn. Soňuny ýazdyr eý, ýaňky. Ýazdyr, ýazdyr. Toýuňyzda gaýtsyn pälwanlar. Goý ony baýraklaňyz. Göreşiň şerti arkana Aýdyldy, aýdyldy ýa. Ýok. Elim sypdy. Bahana ýok. Ýere ýykylýaň, eliň sypdy bahana. Arkaňyza kakylýança göreşmeýäňiz pälwanlar. 64 76 prewe çykaryp gowermegiň haýyşt edýärler. Aý neme edip baý özüňiz o zatlaryňyz bize degişli däl neme etseňiz özüňiz bu toý göreş sowmaly. 20 manat Jumabaý pälwan wertolýot pälwanyň inisi toýuňda gaýtsyn. Kim düşdi? Türkmen göreşimiz dünýä tanadan Hormatly Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyza, hormatly Prezidentimiziň hem janlary sag bolsun. Ilimiz üçin, günümiz üçin alyp barýan işleri mundan beýläk hem rowaç alsyn. Türkmen göreşi pajarlap össün adamlar. Rahman pälwan, ýaňam aýdýan, tanyşdyraýyn. Ahal welaýatyndan Jeýhun pälwan ýeňişden Arazgeldi mugallymyň ogly. Rahman pälwan dünýäniň çempiony. Hormatly Prezidentimiziň şa serpaýyna mynasyp bolan pälwan adamlar. Myratjan pälwan Bugdaýyldan birnäçe finallary alan toýuň bezegi, agramy 175 kila gelýär. Gowy pälwanlaryň biri. Ýaşulular, azrak ýuwaşrak, gykylygy ýuwaşrak edeliň. Pälwanlaryň dykgatyna! Pälwanlaryň dykgatyna! Guşakdan elim çözüldi. Elim gitdi bahana ýok. Iki ele berilýär, munduňyz kesgitlenýär. Bir elde göreş, iki elde göreş tapawudy ýok. Ýykan hasaplanýar. Sag bol Dörtbaý aga. Geňeşde başlyk diýip bellendi toýa. Hormat goýdy oňa ili Dörtbaýyň. Eger-de çagyrylyp barsaňyz toýa, garşy alşy bardyr sizi Dörtbaýyň. Oba adamlary gelerler üýşüp, olara ýeriň ber sen gaýra süýşüp. Baýrak paýlanan wagty ýadyna düşüp, uzamazmyka maňa eli Dörtbaýyň. Myratjan pälwan. Şageldi pälwan. Agajan pälwan. Ýylanly Şamakydan Bezirgen pälwan. Rahman pälwan, ýaňam tanyşdyrdym. Jeýhun pälwan. Gelç pälwan, Gyzyl eşikdäki pälwan. Öz Etrabymyzyň Şamakydan garşydaşy Allaş pälwan Köneürgençden. Rüstem kursdaşy 2 million toýuna gaýtsyn. Rüstem kursdaşy 2 million toýuna gaýtsyn. Göreşiň pälwanlar baýrak nesipläp edýär. Göreş. Göreş, göreş pälwanlar al çepbe gitdi Allaş. Hawa baryber. Aý aý habardar. Ha boldy boldy. Ber baýragyny. Allaş pälwan otur şu taýda dalaşgär bolduň. Dalaşgär bolduň Allaş pälwan. Köneürgençden gelen pälwan Allaş pälwan öz adyny ýazdyrdy. Rahman pälwanam öz adyny ýazdyrdy. Öküz baýragyna öz adyny ýazdyrdy. Iki pälwan boldy adamlar. Gel gel şulara baýrak bermeli Dörtbaýa. Göreşiň pälwanlar göreş. Ber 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 ýa özüň ber men ber özüň ber. Allaş özüň berip gel baýragyny. Bezirgen pälwan Agajan pälwan göreş. Göreş. Myratjan pälwan. Berekella. Berekella. Göreş. Berekella pälwanla göreş. Berekella. Berekella. Bezirgen pälwan boldy adamlar. Şamakydan Bezirgen pälwan boldy. Baýragyň al adyny ýazdyrdy. Öküz baýragyna dalaşgär boldy adamlar. Adamlar Azim pälwan boldy. Azim pälwan boldy. Berekella Azim pälwan. Dalaşgär bolduň berekella öküz baýragyna. Adamlar şu gapdaldan gelmäň bir haýyş olakan haýyş et durlar. Toý eýeleri. Bekewüller haýyş etdi orta gelibermäň diýe kändiýe. Göreş Myratjan pälwan göreş. Öz pälwanymyz Türkmenbaşy etrabynyň pälwany. Ýykanyny ýykanyny galdyrmadyk, ýykanyny galdyrmadyk pälwan şu. Ýykylan dogry öýüne gitmeli. Toý baý öýlän saýda ýatmaly däl. Göreş. Göreş! Myratjan pälwan göreş! Birnäçe toýlaryň finalyny alan Myratjan pälwan göreş! Göreş pälwan göreş! Myratjan pälwan göreş! Wagty bolan bolsa aýraň ikele goýberýäňmi ýa näme edýäň? Bir iki bedre suw diýibem gygyryp goýberse. Hemme zady aýtdy goýber näme? Özüňem şet, näme suw zatdyň-a. Göreşiň pälwanlar göreşiň. Göreş pälwanlar göreş. Göreş. Muratjan pälwan boldy adamlar. Myratjan pälwan boldy. Öküz baýragyna dalaşgär pälwanyň biri Myratjan boldy. Ýaňky ýykan pälwanlar, geliň, geçiň orta geç, tuwak. Goýber. Göreşiň pälwanlar. Owadan göreşseňiz görkeziň pälwanlar. Göreşmeli toýuňyz şu. Myratjyk pälwanyň toýunda göreşýäňiz. Göreşiň pälwanlar, emelleňizi etip galyň, soň ahmyr etmäň. Alty dämi o? Göreşiň pälwanlar, göreş. Gidenak, gidenak. Ýaňky Rahman, Rahman pälwan diýdi. Rahman pälwan gelin. Bezirgen pälwan Şamakydan, Myratjan pälwan Bugdaýlydan, Makaş pälwan Ýeňişden, Allaş pälwan Köneürgençden, Azim pälwan Ýylalydan, Rahman pälwan Tejenden. Ine şular häzir dalaşgär bolup barýarlar, ädim-ädim ýakynlap barýarlar öküze. Agam, şuňa ýaşula-da bir baýrak berseňizler şuňa. Gel halypa bir baýrak al sen. Şula meň döwrümde göreşdim diýen şuňa da bir baýrak şo ýaşula. Şiriň işdeşi. Ýolly. 1 million baýrak berýär. Toýuňda gaýsyn. Mä 4 baý. Sen haltaňy alyp gitdilermi? Makaş pälwan, Rahman pälwan. Sen bara iň soňunda görüşdirýäs. Bolýarmy? Soň görüşdirýäs. Öz deňiňi tapyp goý, ha görüşdirýäs. Rahman pälwan Ahal welaýatyndan Myratjan pälwan boldy. Bezirgen pälwan berdi. Ikinji aýlawa. Ikinji aýlawa galdy. Berekella Myratjan pälwan. Berekella. Köneürgençden Allaş pälwan. Azim pälwan. Ýylanly sawuş serkezden adamlar. Öküz baýragyna barýaňyz. Myrat agaň döwletli ojagyndan goýan öküz baýragyna barýaňyz pälwanlar. Göreşiň, emelleňizi etip galyň. Göreşiň. Göreşiň pälwanlar, göreş. Göreşiň pälwanlar, göreş. Finala diýilýär, o finala. Iň soňunda bolýar adamlar final göreş. Şu Myrat agaň toýunyň pälwany diýen ad almak üçin göreşerler. Iň soňunda bolýar adamlar gelip göreşdirip beriň diýip gelip gapdaldan gelip durmaň öňünden aýdýas. Iň soňunda iki sany pälwan galýar. Myrat agaň tutýan toýunyň pälwany diýen ad almak üçin göreşýär. Göreş pälwanlar Rahman pälwan, Makaş pälwan, Gyzyl eşikdäki Makaş pälwan ýeňişden Öre pälwanyň ogly. Göreş pälwan, göreş. Rahman pälwan boldy adamlar. Dünýäniň çempiony bolan Rahman pälwan özüniň pälwanlygyny ýene bir gezek subut etdi adamlar. Berekella Rahman pälwan. Aldy aldy baýragyny aldy. Şonça ýoldan gelipsiň inim. Sylap geleniňe sag bol. Türkmenbaşy topragymyz myhmany pälwan sylaýan toprakdyr inim. Mydam gelip durmaly. Azim pälwan, Allaş pälwan adamlar. Göreşiň pälwan, aý suwuňdan berip git bäri gel. Äý suw aýla inim. Haýyr sogap bolýar jemagata suw aýlasaň. Suw aýla. Jemagata suw aýla. Sogap iş bolýar. Bir bir uçup alayım bakacağım Murat dur. Ben soň bir uçup alayım. Bolýar. Ben berýän soň hasaplaşýar. Göreş pälwanlar göreş. Göreşiň pälwanlar göreşiň. Göreş. Baýrak nesip bolýar. Göreşiň. Göreş. Azim Pälwan. Allaş Pälwan. Näme? Myradyň, Myradyň toý berýän Myradyň işgäri oglanlary. Şu jemagata suw aýlaň eliňize bedr alyp. Aý howa gowy göreşiň pälwanlar. Myrat agaň göwnüne görä berdi howada. Düýn dagy meýdana çykar ýaly bolmady. Göreşiň pälwanlar göreş. Ýene bir göreş dowam edýär. Ondan soňra 90 bile 70 ortaklaky oglanlar guşagyny taýyn boluň guşagy bilinde. Alyp gelsin guşagy. 70 kilo. 90 bilen 70 ortalyk guşagy. 90 bilen 70 kilo aralyk şu göreşlerden göreşiňiz bar. Şu göreşi final etip goýýas. Şu göreşlerden soň 70-90 kilo aralykdaky pälwan Azim pälwan boldy. Awa. Bije bar, bije. Gel gitmän duruň bije, bije. Bije çykan pälwan finala galýar adamlar. Nol, nol, nol. Nol alan pälwan öküz baýragyna dalaşgär bolýar. Bije bar, bije bar. 1 2 0 diýen bije bar. Hadi gel gel. O dem alıyor. Bir bilen iki göreşiyor, nolum nola galýar Muratjan. Alynmayacak. Ine üç tane bije alın. Al. Al. Alayım al. Al. Ver ne al ne ver. Netibeňiz bir ýerde hiç. Atagylyç pälwanyň ogly. Nuruş. Ha, Nuruş pälwan. Köneürgençden Murad aga toýuňa 100 manat gatanç berýär Köneürgençden. Toýuňda gaýtsyn Nuruş pälwan öz döwründe at goýup göreşen pälwanlaryň biri. He, düwünçegiňi al. Atagylyç mugallymyň ogly. Düwünçeň. Rahmanyň bijesi çykdy adamlar ne yok öküz baýragyna dalaşgär pälwanyň biri. Rahman pälwan finala çykdy Tejenden gelen. Aýagyň baýragyny bereldim. Berdiňmi? Az boldy boldy. Berdim, berdim. Boldy boldy boldy. Ýa, oňa Azim pälwan Murat pälwan göreşýär. Şulaň haýsy ýyksa Rahman pälwan finala çykdy adamlar. Garaşyp otyr. Murat agaň goýan öküz baýragyna Iň soňunda bäsleşýärler. Bol bol. 70-90 kilo aralyga göreşen pälwanlar bir ädim öňe süýşüberiň bir ädim. 70 kilo 90 kilo ara göreşen pälwanlar bir ädim öňe süýşmegiň haýyşt edýär. Guşagyňyz bolsun ýanyňyzda, bolmasa oturan ýeriňizden turmaň, gelmäň. Atageldi pälwan Saragtdan, Selim pälwan, Marydan, Gahryman pälwan, Görogly, Şatlyk pälwan, Däçi pälwan, Myrry pälwan, Eziz pälwan, Hydyr pälwan, Äreke pälwan, Alýoş pälwan, Dudum pälwan, Akmyrat pälwan, Tagangyç, Gumalakow Resul Tejenden, Kemal Tejenden, Hänni Tagta, 16 pälwan tuwak. 16 pälwan, 16. 16, 16. Geliň adam bolan pälwanlar, geliň. Göreş pälwanla göreş. Göreşiň pälwanla göreşiň. Hormatly adamlar şu göreşimiz döwlet derejesinde geçip dur diýsem ýalňyşmarys. Ýurdumyzyň ähli künjeginden pälwanlar geldi. Göreşiň pälwanlar. Toýuň aýtmadyň diýip etmez ýaly bahana. Göreş bilen goýberdiň toý habaryn jahana. Daşoguz, Lebap, Mary, Balkan bilen Ahala. Şu toýuň dabarasy türkmene doldy Myrat. Göreşiň. Azim pälwan. Muratjan pälwan göreş. Haýsy ýyksa finala çykýandyr adamlar şular. Öküz baýragyna göreşmek üçin finala çykýar. Adyny ýazdyrýar finala. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Göreş pälwanlar, göreş. Berekella pälwan, göreş. Muratjan pälwan, göreş, Muratjan pälwan. Muratjan pälwan, birnäçe finallar alan azim pälwan. Göreşiň pälwanlar, göreş. Welaýatymyzda iň güýçli pälwanlar şular adamlar. Göreşiň pälwanlar, baýrak nesip bolýar, göreş. Berekella, berekella. Berekella pälwan. Berekella. Göreşiň pälwanlar, göreş pälwanlar. Muratjan pälwan, göreş Muratjan pälwan. Göreşiň pälwanlar. Adamlar ýuwaşrak bolalyň birazrak adamlar. Gaýrat edeliň. Bijeleri tijaň bijeleri. Muratjan pälwan, Azim pälwan, göreşiň pälwanlar. Göreş pälwanlar, göreşiň. Gahryman neme? Rahman pälwan finala garaşyp otyr aýdyňyz ýyksaňyz. Gelin ýaşulular geldi. Gelin ýaşulular geçiň. Muhammet Kary geldi toýa. Murat aga. Murat aga. Görüşüň. Aw aw. Ýazyp alýar, o bijany ýazyp alýar. Görkezýäňiz. Ýa, a şeýlemi? Owlukma, owlukma dur. Gahryman. Yzyndan ýazarsyňmy? Allaş, yzynda ýazar. Gahryman pälwan, onda bulaşyk diýip başga ýere ýaz, aýratyn. Aý, Allaş ýalňyş. Gahryman pälwan 7. Akky pälwan 14. Akky pälwan 14. Eziz pälwan 13. Göroldan Alýoş pälwan. Bol bol çaltrak bol. 2. 2. Şatlyk pälwan Ýylaly savaş merkezden 6. 6 6. 12. Hydyr pälwan Göroldan. Kemal pälwan al. Görüş bol alsana ne ne atdyň ay? Nomurňy aýt bize başga da gyzykly da. Bize çalışmalyk üçin aýadyny şoň üçin aýt dur. 4. Kemal pälwan. Kemal Saragtdan bilen Tejenden. Anna garaň şägirtler gel geç. 9. Saragt ata geldi. Şöhrat pälwanyň şägirdi. Araka pälwan, Atagylyç pälwanyň şägirdi. Näçe? 11. Araka pälwan. Dudy pälwan täze durmuşdan 3. Hanny Çukur, birnäçe gezek Türkmenistanyň çempiony bolan pälwan. Aýt. Bir. Berekella Hanny Çukur. Çukur lakamyny alan pälwan. Gumalak pälwan. Tejenden. 16. Olmaýar. 10 10. Selim pälwan Mary welaýatyndan. Myrat agaň toýuna höweslenip gelen pälwan. 15. Taňyş pälwan çempion bolan pälwan. Täze durmuşdan. Aýt. Şöhrat. Şöhradyň oglan aýt. 8. Daway daway görüşmeli ýigitler daway. Dä, Däçiş pälwan. 5. Ýeňişden. Baýram mugallymyň ogly. Daway ýigitler görüşün görüşün görüşün. Gel. Nesibe nesibe. Pälwanlar hemmäňize üstünlik. Gaýrat ediň. Halal arassa göreş görkezmegiňizi toý eýeleriniň adyndan, şu oturan adamlaryň adyndan haýyş edýäs. Göreş pälwanlar, göreş. Berekella Myratjan pälwan, göreş. Göreş Myratjan pälwan, göreş. Agramyň bar, göreş. 170 kilo agramyň bar, göreş. Ortany. Bir sel çagyryp al. Alýoş pälwan, Hanny pälwan şutak gel. Meň ýanyma geliň, biýarak tuwaň ýanyna baryň. Ozaň. Aşak oturaldy aşak, adamlar görün. Dudum bilen Kemal. Erejep agaň ýanyna gel, Dudum bilen Kemal. Göreş, göreş. Oý tüwele. Berekella. Myratjan pälwan. Azim pälwan boldy. Azim pälwan boldy adamlar. Azim pälwan boldy. Myrat agaň toýunyň öküz baýragyna dalaşgär bolan Azim pälwan adamlar. Bir tarapyna Tejenden gelen Rahman pälwan boldy adamlar. Ine toýuň finaly belli boldy. Däç pälwan. Şatlyk çagyrýar. Şatlyk pälwan. Däç pälwan, Şatlyk pälwan. Galan at, tutmadyk pälwanlar oturyberiň. 7 bilen 8-em gelsin. Ha, 7 bilen 8-em gelsin ha, garaş. Gahryman bilen. Gahryman bilen. Taňyç. Taňyç, Gahryman pälwan, Taňyç pälwan. Galan pälwanlar garaşyp oturyň. Galan pälwanlar garaşyp oturyň. Hormatly adamlar, şu göreşip duran pälwanlar Ýurdumyzyň çempiony, dünýäniň çempionlary bar aralarynda. Türkmen göreşini şeýle dünýä tanadan pälwanlar şular adamlar. Taňyç pälwan gel. Ine gahryman pälwan adamlar. 17, 18, 19-da yzly-yzyna uly toý boldy. Şoň finallaryny alan gahryman pälwan adamlar. Galanlarynam çagyr daňylyşyp oturyň Allaş nide? Allaş. Allaş. Ay olaram daňylyşyp oturyberin. Bäri gel şu tak gel. He? Aşağı otur da. Ha bolup dur. Bolýar ey. Ya. Göreşiň pälwanlar, göreş. Göreşine Merdan pälwanyň başlady. Alýoş pälwan, Görogludan. Berekella Dudum pälwan. Berekella pälwan, berekella. Berekella. Alýoş pälwan Görogludan. Hänli pälwan Görogludan ikisem. Göreş. Kemal pälwan boldy adamlar. Kemal, Kemal. Kemal Tejenden. Goşmak goýuň biraz. Kemal pälwan boldy adamlar. Kemal pälwan goşmak goýuň. Kemal pälwan boldy. Gahryman pälwan Görogludan. Ýerli Taňyç pälwan, Allamyrat pälwanyň ýanyndaky. Olary aýtdym, aýtdym. Hanny Çukur bilen Alýoş pälwan ikisem Görogludan. Göreş, Däç pälwan, Ýeňişden Baýram mugallymyň ogly. Göreş, garşydaşy, Myhman pälwan. Taňňylyç pälwan täze durmuşdan adamlar. Täze durmuşdan. Adamlar biraz haýyş hemmäňizden. Goh azaldalyň adamlar. Biraz ýuwaşrak bolalyň adamlar gaýrat ediň. Kim? A Şatlyk pälwan boldy ýylaldan. Berekella Şatlyk pälwan. Adamlar şu göreş bar size bagly. Gygyryşyberseňiz göreşiň kän mazasy bolýan däldir adamlar. E? Atageldi Saragyt bilen. Atageldi Saragyt. Gumalak pälwan. Ikisem myhman pälwan gel. Gahryman pälwan boldy. Gahryman belli ýa. Ereke bilen Hydyr. Ereke pälwan, Hydyr pälwan. Eziz pälwan. Akky pälwan. Ha, görkezýän Begiş pälwan, orta çyksyn görkezýän halypa. Selim. Görkezýän. Selim. 68-iň çempiony Gumalak pälwan 68. Ýurdumyzyň çempiony. Selim bilen Murry. Ereke bilen Hydyr. Ereke pälwan, Erejep başlygyň ýanyndaky. Hydyr pälwan. Görogludan. Gara geýimli. Gumalak. Tejenden. Saragtdan. Ikisem Atageldi pälwan, myhman pälwan. Ikisem ýurdumyzyň çempiony bolan pälwan. 68 kilogramda Häzir Türkmenistanda hiç kime berenak şu ýöne bu gün belli-dä görýäs nesibe bolýar inim baýrak nesiplägidi. Türkmengaladan Döwran pälwanyň inisi. Selim pälwan, Murat pälwan Ýylanly Sagyş Çerkezden. Öyle öyle. Soğuk su ba diýe şu taýda ýöne adam goýup goýurmaga adam gerek tam. Akky pälwan. Ýylanly Sagyş Çerkezden. Eziz pälwan. Ýylaldan, Sagyş Çerkezden. Göreşiň pälwanlar. Göreş pälwanlar, göreş. Owadan çalasyn göreşip bermegiňizi haýyşt edýäs, pälwanlar. Emelleňize ýetip galyň, göreşiň. Türkmen göreşimize bezeg berýän emeller bar, ýarma usuryň, badak uruň. Göreş. Berekella Alýoş pälwan. Berekella. Hany pälwan. Hany pälwan. Hany pälwan göreş. 57 kilogramda Türkmenistanyň 7 gezek çempiony bolan Hany Çukur lakamyny alan pälwan göreş. Çukura gaçyrýan pälwan gelýär diýdiler da bu ýaryşa baranda. Göreş, tuwak, kak arkasynda sagaman baryň, göreş. Göreş pälwanla göreş. Atebeldi pälwan, Saragytly, Tejelli pälwanlar göreşiň. Akky pälwan, Eziz pälwan, berekella. Eziz pälwan, berekella. Türkmen milli göreşiniň göterme emelini ýerine ýetirdiň inim. Seň şol göreşiň göz astyna alynjakdyr inim. Berekella, otur. Atamyrat kursdaşy 2,5 million toý gatanç berýär, toýuňda gaýtsyn. Nuruň kursdaşy, toýuňyzda gaýtsyn. Göreş pälwanlar. Göreş Alýoş. Alýoş göreş. Alýoş pälwan göreş. 43 ýaşynda şu Alýoş pälwan. Göreşiň pälwanlar, göreş. Myhman pälwanlar emeliňizi göreýli, myhman pälwanlar bir emel görkeziň owadan emelleňizi. Gumulak pälwan. Göreş. Dabaraň dag aşdy diýim sen güýçli göreş edip bir göreýli emeliňi. Gumalak pälwan göreş. Berekella pälwan. Türkmen galadan gelen pälwan boldy. Berekella adyny ýazdyrdy. Adyny ýaz allaşmagyn. Mary welaýatyndan Döwran pälwanyň inisi. Türkmen galadan adamlar. Göreş. Bol göreşmeýdi, diýjäň. Soňra aldyňda. Şageldi. 60 böyle. Hemen halinde final elti. Bu göreşler häzir final eltýär adamlar. Ozan telewizor baýragy göreşjek pälwanlar bar. 60-70 kilo aralygyndaky pälwanlar. Alýoş pälwan göreş. Hanny pälwan göreş. Göreşiň pälwanlar göreş. Myradyň işgär oglanlary suw söp bermegiň haýyşt edýär toý başlyk. Geliň oglanlar gaýrat ediň. Aý toý iliňki bi. Ýerli ýerden sowaýlyň adamlar geliň. Berekella. Hanny pälwan boldy adyny ýaz Allaş. Hanny pälwan, Hanny çukur pälwan boldy. Göreş, Gumalak pälwan, göreş. Saragtly pälwan göreş. Ýedi belgidäki, ýedi belgidäki adamlar. Gumalak pälwan. Göreş. Begiş pälwan. Begiş pälwan. Begiş pälwan ne Gumalak pälwan. O. Göreş pälwanlar, göreş berekella pälwanlar. Myradyň toýuna höweslenip Ahal welaýatyndan gelen pälwan, Gumalak pälwan. Ikisem dünýäň çempiony adamlar. Sarahsdan gelen pälwan boldy. Atageldi pälwan özüniň pälwanyny subut etdi adamlar. Berekella. Geliň, geliň ýa gitmäň Atageldi. Ýaňky ýykan gel, 8 ýykan pälwan gel. Atageldi pälwan boldy Saragtdan. Atageldi pälwan boldy, Atageldi pälwan. Ahal welaýatyndan, Saragtdan. Bolýa bolýa. Gel ýaňky, ýykan 8 pälwan geliň. Ýykan 8. Göreşiň pälwanlar, göreş. Göreşiň pälwanlar, göreş. Bir bilen iki. Geç, tuwaň ýanyna baryň, tuwaň ýanyna. Eziz pälwan, ýaş pälwanlaryň biri. Ýylanly Sabyş Çerkezden. Kemal pälwan Tejenden. Ine adamlar, iki sany ýaş pälwan orta çykdy adamlar. Gowy, owadan göreşen pälwanlar şular adamlar hemmesi. Gahryman pälwan boldy. Şatlyk pälwan. Baýragyny beriň gahrymanyň baýragyny beriň. Şatlyk pälwan berdi. Hanny pälwan. Mary welaýatynyň pälwany bilen göreşiň. Şu ýarak geçäň näme? Hanny. Merdan, şulary göreşdir bir ýere. Hanny, Hanny pälwan. Mary welaýatynyň pälwany bilen göreşýär. Gel diýim, gel. Gahryman indi kaýlawa çykdy. Indi kaýlawa dalaşgär boldy. Ýakynlap barýar Gahryman pälwan. Gel nim gel. Selim pälwan, Mary welaýatynyň pälwany bilen Hanly pälwan göreşýär adamlar. Ine iki sany ýaş pälwan. Berekella. Tejenden gelen Kemal pälwan dalaşgär boldy. Rahman pälwan, Kemal pälwan dalaşgär boldy. Gahryman pälwan Kemal pälwan adyny ýazdyryp barýar, ýakynlap barýar öküze. Baýrak bermeli, şony bara birin berip durmaly şoňa. Ay berilip du diýe, berilip du diýe. Baý. Berilip du diýe, baý sorat du. Kuşakda daw ötse Merdan özüň daňyp ber. Kak arkana, berekella, göreşiň pälwanlar. Göreş pälwanlar. Hydyr pälwan, Görogludan. Göreş. Garşydaşy Saragtdan. Göreş pälwanlar, berekella, göreş. Atageldi pälwan, Saragtdan gelen pälwan. Emeliň görel pälwan, göreş, berekella. Berekella, öp berekella. Atageldi pälwan boldy adamlar. Hydyr pälwan entek ýaş oglan. Zyýany ýok. Allaşýas, allaşmagym, ýaz. Ey bilen dört baýaga berip dur nida ýaň Göreş pälwanlar. Göreş Mary welaýatynyň pälwany. Garşydaş Hangeldi pälwan. Selim pälwan. Hanny çukur. Berekella pälwanly. Berekella Hanny pälwan boldy. Hanny pälwan boldy. Ya ya ya. Adamlar ýuwaşrak bolalyň adamlar. Birazrak ýuwaşrak bolalyň adamlar. He? Näme edýäň? Ortada çykýan Ýuwaşrak boluň adamlar, ýuwaşrak bolalyň. Ýuwaşrak. Ariel, Ariel. Pälwan sen ýykdyňmy? Ýykdyňmy? Hany, hany sen ýykdyňmy? Ýykdyňmy? Göreş gaýta göreş. Adamlar ýuwaşrak bolalyň. Gaýrat edeliň. Adamlar gaýta göreşdirip bolýar. Hiç hili mesele ýok. Gaýrat ediň adamlar. Gaýrat ediň. Türkmen göreşimiz ata babalarymyzdan bir dowam edip gelýän ýaşulular. Dawalyragam bolup bilýär. Dawalyragam bolup bilýär işan agalar. Gapdaldan goşulmaň gaýrat ediň. Göreş. Göreş pälwanlar göreş. Göreş berekella göreş. Berekella. Myhman pälwan boldy. Mary welaýatynyň pälwany özüniň pälwanlygyny subut etdi. Berekella, gel, dört pälwan, gel ýaňky. Dört ýykan gel, dört ýykan. Ala çäre bolubilýär adamlar, türkmen göreşinde bolýan zatlar. Dört oglan galdy. Sarahsdan gelen pälwan boldy. Ýaňky dalaşgär boldy öküz baýragyna. Ine adamlar, Gahryman pälwan, Kemal pälwan, Mary welaýatynyň pälwany, Sarahsly pälwan, dört sany pälwan dalaşgär bolupdy häzir. Şulaň haýsy ýyksa finala çykýar. Ýaşulular, işan agalar, şu toýa gelen myhmanlar. Oglanlar, dört bije bar. Bijeli oglan aglamaz, göreş. Üç bilenem dört göreşende oglanlar. Bir birden alyň. Gön primoy adyny ýazma. Sen näçe? Kes. Kim iki? Kemal Pälwan Tejenden Sarahsdan Atageldi Pälwan. Gahryman pälwan. Gahryman. Gahryman pälwan. Gel ey pälwan. Atageldi pälwan adamlar. Ahal welaýatyndan Sarahsdan Kemal pälwan. Tejenden şulaň haýsy ýyksa Myrat agaň goýan öküz baýragyna dalaşgär bolýar adamlar. Haýsy ýykan pälwan finala çykýar. Öz adyny finala ýazdyrýar. Myrat aganyň ikinji goýan öküz baýragyna göreşmek üçin bäsleşip dur häzir. Haýsy ýykan pälwan finala çykýar adamlar. Gahryman pälwan Görogludan Mary welaýatynyň pälwany Türkmengaladan Şulaň haýsy ýyksa finala çykýan adamlar. Göreş. Gahryman pälwan Görogly etrabyndan. Gahryman pälwan birnäçe finallary alan pälwan. Görogly etrabyndan. Eýranda geçirilen ýaryşda Aziýanyň çempiony diýen ada mynasyp bolan adamlar şu. Mynasyp bolan adamlar. Gel gahryman pälwan, suwuňy iç. Gel Hanny pälwan. Gowy göreşdiň, berekella Hanny pälwan. Dünýäň çempiony bilen göreşdiň, berekella. Sag bolsun aýdýas. Gahryman pälwan Mary welaýatynyň pälwany bilen göreşýär. Gahryman pälwan. Gahryman pälwan Görogludan. Mary welaýatynyň pälwany garşydaşy. Türkmengaladan Döwran pälwanyň inisi. Çürüýär kamera, çürüýär, çürüýär, çürpe. Göreşiň pälwanlar, gahryman pälwan, Mary welaýatynyň pälwany, kak arkanda. Berekella, göreşiň pälwanlar. Gahryman pälwan. Göreş pälwanlar. Gahryman pälwan. Türkmengaladan myhman pälwan. Berekella pälwanlar. Tejenden gelen pälwan bilen Saragtly pälwan göreşýär. Berekella. Berekella. Saragtdan gelen pälwan boldy adamlar. Saragtdan gelen. Atageldi pälwan boldy. Dalaşgär boldy. Myrat agaň goýan öküz baýragyna dalaşgär boldy. Berekella pälwanlar, göreşiň pälwanlar. Mary welaýatyndan gelen pälwan boldy. Mary welaýatyndan gelen pälwan boldy. Aý, berse aý beýt. Aý dymmara beýtmäň aý bir arassa ýykyp duran zadyny beýtmäň. Aý adamlar bar-a gözläň. Bir mun. Niden bolsa şondan bolsun pälwanmy? Ony ýaly zat etmäýliň o. Beýtmäň o. Türkmen göreşi bar-a arassalygy talap edýän göreş, halallygy. Finala çykdy, finala. Awa. Atageldi bilen Türkmengaladan gelen pälwan finala çykdy. Gel telewizor baýragy göreşjekler. 60-70 kilo aralykdaky pälwana gel. Adyny tutaý gel. Zehin pälwan. Azat pälwan, Şatlyk pälwan, Suhan pälwan. Medet pälwan, telewizor telewizor baýragy. Şanazar pälwan, Kerim pälwan, Serdar pälwan, Atabaýew Şamämmet, Pälwan, Arslan, Tagan, Azat, Kakamyrat diýe, 15 sany pälwan. Telewizor baýragyna bäsleşýär. Uldan ýykylanam janlysy bar şu göreşlerden soň. Ýa, şundan ýykylan. Finala çykyp ýykylanyň. Ha, şu telewizora göreşip ýykylanyň finaly bar diýe, janly baýragyňyz bar ola, göreş. Bir janly baýragy bar, ýykylanlar. Geliň pälwanlar gel. Geliň pälwanlar geliň. Berekella pälwanlar geliň. Nurberdi Pälwan diýdi, Nurberdi Pälwan kommunadan. Nurberdi Pälwan. Hawa, hawa. Aýa. Aý Nurberdi. Näçe pälwan? 1 2 3 4 5 6 Deň ikä böl, deň ikä. Bije hökman aldaý neme? Bije näme gerek muňa görüşdirip goýber. Myhmanlary bir tarapa geçir myhmanlary. Myhmanlary bir tarapa geçir. Geliň pälwala gel. Gerden deň bolsa salyp goýber gerden deň bolsa. Gel. Suhan pälwan gyzyl üýşden. Tejenden adyň näme? Ýaş dädeleriňizi tanýan men sizi tanymaýan. Dördal dört pälwan köp gerek däl olsa dördal. Tejenden Şatlyk pälwan. Dördal galanlara otur gyrada garaşda. Galanlaň garaş galanlaň. At tutulanlar. Tagamyrat pälwan öz etrabymyzyň pälwany. 8-nji martdan. Etrapdan, kommunadan Şat pälwan. Durdy pälwan, ýeňişden. Allajan pälwanyň ogly. Garşydan Şat pälwan. Ýylanly sag çerkezden. Ýykan adyny ýazdyrmaly ýykan. Gyzyl güýçden. Ýylanly sag çerkezden. Atabaýew öz etrabymyzyň pälwany Türkmenistandan. Görogludan Azat pälwan Allamyrat pälwanyň ýanyndaky. Pälwanlar Gyzyl güýçden. Sag Çerkezden. Ben sana rahatsız etmem ikisini aldım. İkisini de elime alıp gelemem. Berekella kommunadan boldy pälwan. Meallyş. Gel nim adyňy ýazdyr, adyňy ýazdyr. Gel. Azat pälwan gel. Adyňy Azat. Azat pälwan boldy. Hani taýynlydy. Görüş, sen ne toň oýnaş, bol. Tak, tak, tak. Göreş pälwanlar, göreşiň. Telewizor baýraga barýaňyz, göreşiň pälwanlar. Göreşiň pälwanlar, göreş. Özüňiz daňyp beriň, guşakdan daw ötse özüňiz daňyp beriň. Tagaman baryň, göreş. Ýykan pälwanlar ortadan gitmeli da, ýykan pälwanlar. Berekella pälwanlar, berekella. Myhman pälwan boldy. Şat. 67 46 maşynyny aýyrdym, myhmana gidilmän. Aý, ol özüni nemedir-de. Aýt, aýt. 67 46. 67 46 maşyny aýyp bermegiň haýyşt edýärler Aýyp. Ay Bekewulyň aýdany bilen boluň pälwanlar, Bekewulyň aýdany bilen. Berekella. Kommunadan. Medet pälwan boldy. Tirkeş pälwanyň agtygy gözüň aýdyň. Sarahsdan gelen Zehin pälwan boldy. Sarahsdan gelen, Sarahsdan gelen Zehin. Zehin, Zehin, Zehin. Gitmäň ortadan gitmäň ýykan pälwanlar. Gel gitmäň. Berekella pälwanlar. Şanazar pälwan boldumy? Şanazar pälwan kommunadan. Gel ýykan pälwan, ýaňky ýykan gel. Ýykan pälwanlar orta geliň pälwanlar. Gel gel. Şat pälwan, Meýlis pälwan, Azat pälwan, Şatlyk pälwan, Kerim pälwan, Medet pälwan, Zehin pälwan, Şanazar pälwan. Bize gerek däl, goýber. Ýerli myhman edip salyň, ýerli myhman edip. Howlukma arkaýyn salyber. Görüşmeýän garaş. Görüş. Garaş. Sen gel. Sen nazar bilen görüş. Sen gel. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Pälwanlar, göreşiň pälwanlar. Aý birazrak ýuwaşrak bolalyň adamlar birazrak. Finala direk goýarlar, gitmäň o zaman ýykarlar. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Göreş pälwanlar, göreşiň pälwanlar. Myrat agaň toýy dowam edýär. Göreşiň pälwanlar. Göreş. Göreş, göreş. Göreş pälwanlar, göreş. Göreşiň pälwany, berekella adyny ýazdyr. Şanazar pälwan kommunadan. Kerim pälwan Ýylanly sawuş merkezden. Adyňy ýazdyr, myhman pälwan boldumy? Tagtalymy? Berekella. Göreş. Allabaý pälwanyň ogly. Garşydaşy myhman pälwan. Tejenden. Şatlyk pälwan. Berekella. Ne Myrat agaň toýuna Tejenden gelipdir ýörite. Göreşiň pälwanlar. Göreş. Göreş pälwanlar, göreş. Göreşiň pälwanlar, göreş. Göreş. Tirkeş mugallym gatygy. Ýaşuly pälwanlarymyz, halypa pälwanlarymyň biri. Göreş. Haw halypa. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Baýrak nesipler diýe. Göreşiň pälwanlar, göreş. Göreş hemmäňe nesip etsin şuny ýaly toý bermek. Hawa Ahaldan hawa. Göreşiň pälwanlar. Ahal welaýatynyň pälwany boldy. Adyňyzy ýazdyryň pälwanlar. Göreşiň pälwanlar. Berekella göreşiň pälwanlar. Göreş pälwanlar göreş. Ogul ýerinde ogluň bar, gyz ýerinde gyzyň bar. Şiriň bilen Nuruň, baýyň ogluň bar. Ejekäň at dakylan. Ejekäň at dakylan, ogul dursun gyzyň bar. Altyn gelejem size ýan ýoldaş boldy Myrat. Şageldiniň arzuwlydyr dilleri, Açsyn ýaşlar bagta barýan ýollary. Deň-duşundan kem bolmasyn hallary. Uzak ýaşyn diläp diliň toýuň gutlaýan. Myrat aga. Eýlem boldy ýa. Maslahatly uly geňeş toý berip, çar taraba çakylykçy iberip, göwün söýen gyzyna ogluna ýörüp, Maksat myradyna ýetdi Myrat. Ay boldy boldy. Ha gelin ýene gelin ha. Al hany gel gel. Al al. Koş Şatlyk pälwan, Azat pälwan, Kerim pälwan, Medet pälwan. Dört ýykan. Beriň baýragyny beriň, ýykanyň baýragyny beriň. Göreşiň pälwanlar, göreşiň. Pälwanlar, owadan göreşseňiz görkeziň pälwanlar. Size ne ýazyk edýär Jeýhun studiýa bilen Ýazmyrat media ýazyk edýär. Göreşseňiz owadan göreşseňiz görkeziň pälwanlar. At goýup gidiň, at galdyryň, at. Adyňyz galýar pälwanlar. Birnäçe ýyllardan soňam Gürrüň edilmegi mümkin. Şu pälwan şuny ýaly göreşýär diýip. 67 46 maşyny gaýryp ber diýip haýyşt edýär. Öň nide goýjaň pulallap, nemet goýmaly da pulallaşdyr. Göreşiň pälwanlar, göreş. Adyňyz galýar. Ine halypa pälwanlaryň biri Tirkeş pälwanyň agtygy şu adamlar. Öz döwründe ýurdumyzyň birnäçe gezek çempiony bolan halypa pälwanyň agtygy Medet pälwan adamlar. Kurusy şu öýlenýän ýigidiň Azat pälwan Görogly etrabyndan. Göreş. Medet pälwan. Göreş. Kerim pälwan Ýylanly Sawus Çerkezden. Myhman pälwan Tejenden. Myrat agaň göreşi dowam edýär adamlar. Synalyň, tomaşa edeliň adamlar. Göreş pälwanlar, göreş. Berekella. Şatlyk pälwan Tejenden finala öz adyny ýazdyrmagy başardy. Ine pälwanlar şu göreşlerden soň 50-60 kilogramda göreşen pälwanlar bir sany anten baýragyna göreşerler. Şu anten baýragy kän toýlarda aýlanan baýrak. Akym pälwanyň agasynyň toýunda Gahryman pälwan alyp gidýär. Gahrymanyň toýunda Akym pälwan alyp gaýdýar. Ondan soň Nuryň soňunda gelip gelibem Nur pälwan alybam bilen şu toýa goýup otyr şuny. Döwletli baýrak. Bäş gezek geçen, bäş toýy gören anten şu. Şu anten baýragy Görogluda Gahryman pälwanyň toýunda Nur pälwan alyp gaýdýar. Öňki Akym alyp gaýdýar. Dört gezek aýlanan şu baýrak. Iň soňunda gepiň gysgasy Nur pälwan alýar şu baýragy bäşinji bolup. Toýlara aýlanyp ýören anten yrsgally döwletli anten. Şu günem dakmaly şony. Boldun aýlanmaly däl diýe. Soňky toý diýenini. Begiş pälwan dakjak diýe alsam diýe. Göreşiň pälwanlar göreş. Eý ýaralylar musurmanlar gelip geçmeli dünýedir. Gurby ýeten goç ýigitler döküp saçmaly dünýedir. Hiç kim munda tutmaz orun saglykda döküp saçyň baryn. Munda ýygnap nätdi Karun taşlap gaçmaly dünýedir. Magtymguly okap Kuran Hudaýdan dilegil iman. Goç ýigit ötse binyşan orny öçmeli dünýedir. At goýuň pälwanlar göreşiň. Berekella pälwan. Adyny ýaz, finala adyny ýazdyrdy. Ýaňky antena göreşjek pälwanlar geliň. Anten baýragy göreş neme? Gel adyny aýt, aýtdyňmy adyny aýt. Sylap, Sylap pälwan. Myrat pälwan köneden Kerwen pälwan, Yhlas pälwan, Güýçmyrat pälwan. Öre pälwan. Geliň pälwanlar geliň. Myrat agaň toýunda göreşeňiz. Halal ojakyň baýragyny göreşeňiz. Geliň pälwanlar. Gel pälwanlar geliň. Döwletli ojagyň baýragyny göreşeňiz geliň. Gel pälwanlar gel diýlerine. Wagt alma. Geliň geliň ýažanym barmy ýažan? Bol bol pälwanlar çaltrak boluň göreşlerimiz kän bol. Göreşiň pälwanlar göreş. Her kimiň özüne müsürdir jaýy, ýadyndan çykarmaz baýramy toýy. Jan saglygyň bolmaz hiç deňi taýy. Agşam ýatyp ertir şüküriň kyl ýagşy. Göreşiň pälwanlar. Göreşiň pälwanlar, boluň çaltrak göreşiň. Adamlar ýene bir gezek gaýtalap aýdýan gapdaldan goşulmaň, gapdaldan. Adam bolup adam gadyryny bilmeýän, ondan ýene otlap ýören mal ýagşy. Söz aýdanyna aýdanyňa düşünmeýän, ondan ýene gepläbilmeýän lal ýagşy. Magtymguly atamyz hemme zady aýdyp gitipdir. Magtymguly sözleginden her bapdan Bu dünýe tutdurmaz çüýrükdir düýpden, Aňyrsy gelmeýän gury boş gepden, Ondan ýene şuwlap öten ýel ýagşy. Göreş! Balkan pälwan Görogludan garşydaşy Ahal e, Köneürgençden geliň. An, anten baýragy göreşeňiz. Köneürgençden Myrat pälwan Gyzyl güýçden Yhlas pälwan. Uraým edenden. Ilmä dagyň agtygy diýe, tüweleme, berekella. Täze durmuş. Aman Muhammet. Gyzyljagaladan. Garşydaş. Ýykylan pälwan gitmäň. Berekella pälwan. Balkan welaýatyndan gelen pälwan boldy adamlar. Kursdaşy. Şuna adyny ýaz. Berekella gel pälwan senem adyňa. Aman Muhammet pälwan boldy. Gyzyljagaladan berekella pälwan. Şu pälwanyň geljegine umyt bildirýän pälwanymyz şu. Göreşiň pälwanlar, göreş. Berekella pälwanlar, göreş. Berekella. Göreş pälwanlar, göreş. Aý. Agajan boldy. Agajan pälwan boldy. Göreşiň pälwanlar göreşiň. Ýaňam aýtdym adamlar. Türkmen göreşi bir dawalyragam bolýar adamlar gaýta göreşdirýär eýle beýle boljak bolsa. Ala çäre bolýar adamlar. Rahman pälwana öýlenýän oglanyň özi baýrak goýýar. Kim gelse gelibersin diýýär. Bir ýarym million baýrak goýýar. Islän pälwan gelibilýär, gelibilýär. Özi gidip barýan eken ol. Hormatly adamlar, şu ortada sähelçik çala degip öň ýykylsa-da gaýta göreşdirýän. 5 gezek göreşýär. Gerek bolsa ýene anyklap ikinjä göreşýär. Bekewulyň aýdany bilen boluň. Şir, Şir pälwan. Toýa howluk git, komsomol toýa çykmaly diýe gel ýaňky. Rahman pälwan. Akdepe ilinden saýlap seçip, alan gelniň gutly bolsun. Köpden bäri höwes edip, söýen gelniň gutly bolsun. Gije-gündiz salyp ýada. Aşyk boldum galan başa, ogluň bolsun goşa-goşa. Toýuň gutly bolsun. Gel ýaňky gel. Rahman pälwan. Öýlenýän ýigit 1,5 million baýrak berýär gel. Öýlenýän ýigit. Rahman pälwan. Ýaňky 5 ýykan pälwan gel 5 sany ýykan. Ýaňky 5 pälwan gel. Bu geleni göreşdir, göreşjek däldir de. Antene göreşen 5 pälwan gelsin. Ýykan pälwanlar. Gel. O 5 taşyna dur ana. O şu diýende dur ana. Gel hany çaltıra. Rahman pälwan. Öýlenen ýigidiň özi goýýar, 1,5 million goýýar. Murat pälwan bilen göreşip berýär. Muratjan pälwan, gel inim, bäri gel, ortarak gel. Rahman pälwan. Pälwan, pälwan ogullaň bolsun şir. Allajan. Gel, bäräk geliň Muratjan. Ýok. Reski işte. Myratjan pälwan bilen Rahman pälwan göreşýär adamlar. Öýlenen ýigidiň şir goýýar baýragy. Bir ýarym million baýrak berýär. Agajan pälwan Kommunadan Begiş pälwanyň ogly. Balkandan gelen pälwan. Garşydaşy. Ýok. Köneürgençden gelen pälwan. Täze durmuş, täze durmuşdan. Aman Muhammed pälwan. Gyzyljagaladan garşydaşy Gyzylgüýçden. Gyzyljagala Gyzylgüýç. Gyzyl eşikdäki Aman Muhammed pälwan. Welaýatymyzyň birnäçe gezek çempiony bolan. Göreş pälwanlar, göreş. Ine adamlar. Muratjan pälwan öz ýerli pälwanymyz Türkmenbaşydan. Garşydaşy Rahman pälwan. Tejenden öýlenen ýigidiň şiriň özi goýýar. 1,5 million baýrak berýär şu pälwanlary. Uly pälwanlar bolan sylap, hormatlap, şulara 1,5 million öz adyndan baýrak berýär. Anten bilen baýraklary anten baýragy görüşüň. Göreş pälwan, berekella. Göreş pälwanla, göreş. Gumalak pälwan bilen Gahryman pälwana Ýylaldaky Daýanç pälwan 100 manat goýdum ha. Göreşdirip bermeň. Aman Muhammed boldy. Aman Muhammed dipel Aman Muhammed. Göreş. Hawa, baryber. Muratjan pälwan. Muratjan pälwan boldy. Muratjan pälwan boldy adamlar. Muratjan pälwan boldy. Nesip etsin baýram. Berekella Muratjan pälwan. Şiriň goýan baýragyna Muratjan pälwan boldy adamlar. Göreş berekella antena barýaňyz pälwanlar göreş. Anten baýragyna barýaňyz göreşiň pälwanlar. Şunu ara. Şunu. Aşağı finale dire. Olmy? Adam şu finale göreşdiriyor. Mana olmy? Göreşdirip ara. Telefon ara. Getir aşağı çok güçlü goýjak diýär. Şimdi sıra yok. Şu pälwanlar finale çenli göreşiňiz pälwanlar. Berekella pälwan. Berekella. Täze durmuşdan gelen pälwan boldy. Däç pälwan boldy täze durmuşdan. Final diýip at berýär baýragy berýär. Berýär o. Berýär baýragy berýär. Gitmäň pälwanlar, suwa içip taýýarlanyberiň. Finaly ýeter. Finala baryp ýykylanam 100 manat baýragy bar. Görüş pälwan, görüş. Görüşün pälwanlar, görüş. Görüşün pälwanlar, görüş. Wagty bolan bolsa göz at. Kele goýber kele. Görüş pälwanlar. Göklüm götür. Görüş pälwanlar, finala çenli görüşüňiz pälwanlar. Allah. Bir, iki, Bak bize taýar. Bol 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 ha. Anteni berýär pälwan anteni. Aşnaz Kamilcanyň goýan telefon baýragyna görüşmek üçin mekdep okuwçylary taýýar boluň. Daýy Süleýman 1 million baýrak berýär Muratjan bilen Rahmana gel. Armanly diýe gel. Daýy Süleýman goýa gel. Muratjan pälwan Rahman pälwan. Berekella. Tilak pälwan. Balkan welaýatynyň pälwany boldy. Heleke gassabyň inisi şu adamlar, Heleke gassabyň. Balkandan gelen inisi. Muratjan Pälwan. Muratjan Pälwan. Orta gel Muratjan Pälwan. Muratjan Pälwan. Rahman Pälwan. Nebes aga, Nebes, Nebes Gowly. Nebes Gowly. Ine şu pälwanyň özi, ýaňy men ýykyldym diýen. Ýok, ýykyldym, ýykyldym abi. Ine pälwanyň haky gerekdä Nebes aga. Özi boýun aldy ýaňy Myrat jandan ýykylan, ýykyldym diýe. Olam merdiň işi, mert pälwanlar şon ýaly bolýar. Myratjan pälwan bilen Rahman pälwana gaýta baýrak goýulupdy bu adamlar. Men özüm gözüm. Özüm gözüm. Tok, şoň görüşini bara. Bir elde kaç hep aly bilýär. Men özüm gözegçilik edýän şoňa, tok. Özüm gözegçilik edýän. Görüş pälwan. Finala çykdy Ýaman Muhammet pälwanlaş bäri. Suwa gelip ýören oglanlar gaýrat et suwa geliň. Göreşiň pälwany Myratjan pälwan. Rahman pälwan göreş. Allamyrat seniň gözläp dur men bärde gözleýän. Allamyrat sen aňyrda gözle. Göreş. Gahryman pälwan, Murry pälwan, Selim pälwan Atageldi. Gumalak pälwan Atageldi pälwan. Goňşusy Bäşim 1 million baýrak goýýar. Şu wagt geliň göreşiň. Hawa, 4 4 pälwana goýýar. Onsoň ondan soň ýaňky Kamiljan Arslanly goýan telewanda göreşýäňiz pälwanlar. Okuwçy bolsaň gelibermeli. Men şu göreşi göz atdym. Göreş pälwan, göreş. Myratjan pälwan, Türkmenbaşy etrabynyň pälwany, Bugdaýlydan Rahman pälwan, dünýäniň Aziýanyň çempiony bolan 100 kilodan iň güýçli bolan şu adamlar häzirki wagtda ýurdumyzda. Dört baýragy öň gözlenme. Men aýryldym ondan öň gözüm. Atageldi pälwan, Gumalak pälwan, Gahryman pälwan, Mürri pälwan. Ýylanly savaş merkezden Alty pälwan orta gelip baýragyňy almagyňy haýyşt edýäs. Toý ýeri hormatlap size baýrak berip dur. Maňa ber özüm ber. Öber. Ben salamlaşjak diýem. Alty. Gel gel. Öber. Ine Alty pälwanym ýylaldy uly göreşleri tertipli edip gowy edip soýan ýigitleň biri. Sag bol. Göreş pälwany. Hadi atay bulan baýragy. Öldü. Rahman pälwan boldy adamlar. Rahman pälwan boldy. Rahman pälwan boldy. Görüş. Näme boldy olar, näme boldy? Gaýta görüşemi? Baýragyny aldy ýaňy Rahman pälwan boldy adamlar. Ýaňky göreşde Rahman boldy, ýene gaýta göreşdi. Ine adamlar, Balkan welaýatyndan. Amanmuhammet pälwan Myrat agaň toýunyň anten baýragyna mynasyp bolmak üçin göreşýär finala çykdy adamlar. Şu pälwanlar özleriniň pälwandygyny subut etdi adamlar. Sylap Balkan welaýatyndan Myrat agaň toýuna Öwezbek gelen pälwan Amanmuhammet pälwan Gyzyljagaladan Gaýrat görüşüň. Myrat agaň toýunyň anten baýragyna mynasyp bolýan adamlar. Görüşüň. Şok näme näme dursun. Rahman pälwan boldy. Rahman pälwan boldy. Berekella Rahman pälwan. Ortadan bermeli. Ortadan beren o. Al al. Berekella pälwan. Rahman pälwan. Türkmen göreşiniň abraýyny göteripdiň. Sag bol. Ýaňky dört pälwan gel ýaňky. Gumalak pälwan. Myrry pälwan, Rahman pälwan. Gahryman pälwan, Myrry pälwan. Atabek pälwan. Gumalak pälwan. 1 milyon baýragy bar şu. Goňşy Bäşim goýýar baýragy. Bäşim toýuňda gaýtsyn. Senem ojagyňda toý bolsun baýym şular ýaly. Iki sany ýerli pälwan. Iki sany. Ýa final final. Finala çykan Ali. Final. Ýykylanyň tam baýragy bar. Kumalak pälwan, Kumalak pälwan. Tejenden Gahryman pälwan, Görogludan Taýçyk pälwan boldy. Kumalak pälwan adamlar. Tejenden Gahryman pälwan, Görogludan. Ikisem ýurdumyzyň birnäçe gezek çempiony bolan şular. Iki pälwanyň öz atlary bilen näde öz göreşleri bilen öz tanatmagy başaran pälwanlar şular adamlar. Aman Aman Muhammet pälwan bilen Balkan welaýatyndan gelen pälwan Myrat agaň goýan anten baýragyna mynasyp bolýar adamlar. Şu pälwanlar özleriniň pälwanlygyny subut edip finala çenli geldiler. Ýykylanyňam 100 manat baýragy bar adamlar. Görüşün pälwan. Şulara bekewülçilik etjegem Merdan pälwana berler. Görüş. Şu göreş göreliň adamlar. Ine iki sany güýçli ägirt pälwanlar şular. Göreş. Başlady, başlady. Göreş. Berekella pälwanlar. Göreş pälwanlar, göreş. Berekella. Berekella pälwanlar. Murat pälwan görüşdi adamlar. Murat pälwan bilen Mehman pälwan. Berekella! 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 boldy Tejenden gelen. Dalaşgär bolduň hala finala çykdyň. Otur bäri gel indi. Otur garaş gitme. Baýrak beriň şoňa. Baý. Baýrak alyp ber baýrak. Berdim berdim 100 manat. Berdimi? Kumalak pälwan ortadan gitme. Bäde bagtly bol goşa garra. Mary welaýatynyň pälwany. Garşydaşy Murry pälwan. Ýylanly sawuş çerkezden adamlar. Bäşimiň goýan 1 million baýragyna göreşýär adamlar. Toýuňda gaýtsyn Bäşim. Seňem ojagyňda toý bolsun daýym Allajan şular ýaly. Akyl pälwan bir zakaz edip otyr, şuňam zakazyny alaly. Bir halypa pälwanlaryň biri. Näçe manat berýär hany? Mehman, boluň, boluň. Final seniňki garaşyp durduň, ýene bir oglan da garaşyp dur. Kakow pälwan Gahryman pälwana 100 manat baýrak berýär. Hey. Ow, men alyp gaçyp gitmen, ber maňa. Aý soň ýaman gyragym bolup gidýär käbir toýlarda. Daway, diklenin. Wagt aldan, siz gapdaldan goýup baýrak goýsun. Öň bir gezek çakyldym da baýrak goýan diýip soň bermeli. Şageldi. Gel gahryman. Dur garaşma, bir minut gapdaldan goşun. Murat pälwan boldy adamlar. Gel kumalak pälwan. Murat demin aljakmy ýa? Uly ýaşdaky okuwçylar 10, 11, 12-nji klas oglanlar gel. Bir telefon baýragy bar. Ýa aşnasyny goýaňmy? Aşnasyny Kamil janyň goýan baýragyny görüşiň. Kemal bilen Dudy. Kemal bilen Dudy pälwana da 1 million berin. Dostluk guwanç berin. 200 manat şu sakallary 4 baýaýdyň men ýere çykaly. 4 baýaýdyň maňa gelme, maňa berme. Gel gel ýigit. 4 baýaga özi alýany şu bilen gürleşiň, zakaz etjekler. Dudy. Dudy. Kemal gel. Dudy nije? Oo Kamiljan, Murat agaň aşnasy Kamiljanyň goýan baýragyna görüşýär. Aýdykan pälwan aşnan Kamiljanyň baýragyna mynasyp bolýar. Okap okap kitap Kuran. Murat Pälwan Ýylanly savaş çerkezden Kumalak Pälwan Murat agaň aşnasy Kamiljanyň oýun baýragyna görüşi. Ýa oğlum oğlum aňkyla. Bula ýaňky 1 milliona görüşi. Kakguş öýlenýän oglan dostunyň baýragyna görüşi. Dudy pälwan. Täze durmuşdan Kemal pälwan Tejenden. Azat, Azat pälwan. Onuň zehin pälwan. 100 manat baýrak berýär, baý berýär baýragy. Gel diýýär, şu wagt gyrada göreşeň. Kutu bolduňmy? Bolduňmy? Bolduňmy Kemal? Göreş pälwanlar, göreş. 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 pälwan boldy Tejenden dostuny goýan baýragyny. Berekella pälwan. Tüweleme berekella. Göterip aýlap, gyýak götermek emelini ýerine ýetirdiň inim tüweleme. Berekella. Türkmen göreşine bezeg berýän emelleň biri. Okuwçy däl bolsaň aýrylyň men bilýän-ä hemmäňizi tanýan. Adyňyzy neme diýip durmaň men men tanýan-a okuw gutaranlaryňyzy aýrylyň. Hawa. Aý. Okuw gutaran diýip otyr-a o. Okuw gutaran bolsaň. Attestat alan bolsaň gitmeli. Men hemmäňizem tanap otyryn ýöne adyňy tutdurmaýyn ýöne. Adyňy tutdurmaýyn diýip otyryn. Attestat alan bolsaň git, attestat alan bolsaň. Gaýta baýrak goýup görüşdirýäs. Berekella Gumalak pälwan boldy. Ber baýragyny ýa kimde baýrak tuwak. Toýuňa gaýtsyn. Goňşusynyň goýan baýragy. Dostunyň goýan baýragy. Göreş. Berekella pälwan. Berekella al baýragy. Zehin pälwan näme şu? Zehin pälwan özüniň zehinlidigini görkezdi. Göreş pälwanlar, göreşiň. Göreş. Göreş pälwanlar, Myrat pälwan, Gumalak pälwan. Göreş. Göreş. Aý ortadan alyp berýäs, göreş. Göreş. Gahryman bilen ne bir sary oglan ne Kakow aga. Ha Kemalmy? Tejelli. Gelme Kakow pälwan 100 manat baýrak berýär. Toýuňda gaýtsyn Kakow pälwan. Allajan pälwan ýa şu köpden bäri aýdyp dur görüşdireldi maňa şuny. Kakow pälwan toýuňdan gel inim gel. Ýaky sary oglan Tejelli oglan bar Kemal. Nide şu? Kemal gel inim çalt bolsana gel. Şoň ýokmy? Gel gahryman gel Kakow pälwanyň goýan baýragyna göreşe. Toýuňda gaýtsyn Kakow pälwan goýan baýragyň. Allajan pälwanyň inisi. Gel gahryman pälwan. Kemal pälwan gel. 100 manat baýrak berýär. Döwlet ojagyndan Kakow pälwan 100 manat baýrak berýär adamlar. Gumalak pälwan bilen Azim pälwan. Gumalak pälwan bilen Azim pälwan. Ýegeni Bäşim bir telefon baýrak berýär. Aý muny bara soňundan bir tertipläp goýbermeli muny. Kän düzgün tertip akym. Düzgün tertip düzül neme etip barýar bir ýere. Howlukman neme edeli. Göreş. Göreşiň pälwanlar göreş. Göreşiň pälwanlar göreş. Bular ýaman wagt alyp duraý bular. Wagt alyp duraý bular. Gumalak pälwan boldumy? Görmän galdym aý, haýsy boldy? Gumalak pälwan boldy. Ortadan bir baýrak berildi şoňa işan al. Ortadan. Al özüňiz alyp beriň. Berekella pälwan. Al nesip etsin diň. Pälwanlygyňy subut etdiň indi. Birinji jally baýragyna Kemal pälwan, Dudy pälwan, Atageldi pälwan, Gahryman pälwan, Gumalak pälwan, Jeýhun pälwan, Selim pälwan, Agajan pälwan, Aşok pälwan, Taňňyç pälwan, Şatlyk pälwan, Güýçmyrat pälwan. Bir janly baýragy bar şulaň. Geliň pälwanlar. Kursdaşlar üçin ýörite goýlan baýragy görüşýäňiz. Geliň. Kakow pälwanyň goýan baýragyna. Gahryman pälwan Görogludan, Kemal pälwan Ahaldan, Tejenden. Kakow pälwan seňem gapyňda toý bolsun mydama. Toýuňda gaýtsyn goýan baýragyň. Ine Merdana berdim baýragyňy. Me Merdan, şulaň baýragy şu. Ýaňky ady agzalan pälwanlar gel. Ady agzalan pälwanlar. Göreş pälwanlar, göreş. Göreşiň pälwanlar, göreş. Ola näme göreş tutup? Berekella, berekella. Kemal pälwan boldy. Kakowyň goýan baýragyna Kemal pälwan boldy adamlar. Gel ýaňky adaglalan pälwanlar gel. Ýaňy jalla göreşme adaglalan pälwanlar. Bir jally goýulyp otyr size. Gel pälwanlar. Kemal pälwan, Dudy pälwan, Atageldi pälwan, Gahryman pälwan, Selim pälwan, Agajan pälwan, Azat pälwan, Taňňylyç pälwan, Şatlyk Güýçmyrat.